Sağal meslik etmeye yok artık başladımız. Kayarım aç bolsunum şat geçer bir günümüz. Bizim var bayrağımız durdur acık dilimiz. Bizim var bayrağımız durdur acık dilimiz. Capaklar capaklar bir şadiyan capaklar. Capaklar capaklar bir şahandan capaklar. Bunlara geliyorlar o. Birazcık düşündük, yokluk neme var neme, namus neme ar neme, halalık ırar neme. Darur köpük etmeyiz, gayrımı soyat bile, paykat adalet kılıp, güç veriyor kuvvet bile. Paykat adalet kılıp, güç veriyor kuvvet bile. Capaklar capaklar, bir şadiyan capaklar. Capaklar capaklar, biz şahanlar capaklar. Selamun aleyküm, doyduk dayı. Aman mısınız capaklar? Sağ aman gelýäňiz mi? Şükür Hudaya. Nerelerde otlap soğuladыңar? Doyduk dayı. Bir kän yerleri aylam çıktık. Bir yere varsak, odunu vardı, suyu yok. Yine bir yerik varsak, su vardı, odun yok. Üçüncü yurdum. Odunum var, suum var. Yönü kallası yok kendine. Yeni bir yurda varsak, odunum var, suyum var, kallasım var. Yine parahatlık yok, asudoluk yok. He. Ara doyduk dayı. Biz özümüzün kiyalı koy yurt görmedik. Doğru aýdýaňyz. Bu buğdoklaňyz näme? Hoşa. Sizin yerinizden röýdäýmen. Munu pürlağadan sonra on yerine çöpledik. Yeri bolýar. Nemeli? Tığırlara döle galmaly, ağıllar dikeltmeli, odun yığmaly bolýan. Men senin bir kanaňyzy talaban tutun aýsam diýe. Doyduk dayı. Biz nira vartagam, mudama bile bolýar. Bizi bir-birimizden hiç bir güç ayırıp bilmez. Ay, görüňde, mene sizin aladaňyz edýän. Al. Gör öyle bak hale. Orasacığımıza dönüyin. Sağlık mı capaklar? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm annağa. Bitiniz aktırıp gelýäňiz mi? Oğlum, etini ip balanmarsan sünkünü bir gücüklere taşlay hele. Sen ne Boşuna ne eyley? Men oyun ettim hep. Candır. Annağa. Siz bir it saydınız. Bilem näme? Değişmeli olduk da. Ay masalağınız vursun. Men oyun ettim hep. Biz de oyun ettik de. Yer bolya. Men size bir teklip çıkayda indik geldim. Teklifim olsa eşiteli. Aydı ver annağa. Aytsam, keriňizi ödüňiz ýuýaňyz, nanyňyzy ödüňiz pişirýäňiz. Tuğluňyzda şaňgyrdap oturuňyz ama ýok.
Şoň üçin men sizi talawan tutunaýyn diýen. Annaga. Sana talawan bolandan şeytana hizmet edenin ansat düşäýmese? Öwretleme. O näme diýdiň molly? Annaga, hanönki talawanlaň nirede? Ayolara iddialy sorunup kaçıp gitdiler. Ulan olmadyk diýsäni. Annaga, hak söz kulağına yakma diýen. Hay al hak işler diýsäni. Ey bulara ýaşylyk etmegen parzerler. Ey gadyr bilmez nadanlar. Bular bir şeytandan sapa galanlar ha. Yürü gittik. Han olanlar? Hile urcak bollu kelek, on hilesi bollu telek. Biz gelege baş vermeriz. Heyecan elek, heyecan elek, heyecan elek, can elek. Hayırda dıpçıyıcı sizi. Toros alacak bollu bizi. Ağlaymarsın mekir kelek. Heyecan elek, heyecan elek, heyecan elek, can elek. Cappaklar! Ay cappaklar! Vay cappaklar! Konağa da verin cappaklar! Ecem yetip gelýär, meni bir yerde bokawerin, bolawerin. Näme bolanym aýtsana? Ecem meni Muşa durmuşa çıkaracak goýlýar. Moşa. Razi bolmaýanlygym üçinem men ecemden iýenim diňe taýyk. Vay bolawerin, yetip gelýär ecem. Bizim oraçamıza girey. Yok, ecem näme oraçan barlama döýgenmi? Meh, al. Derrüw giy. Galanyny özümizden art. Bol çalkıra. Ýörüň oturalyň. Han şo gyz. Han şo saç ketilmiş gyz. Han şo şeytandan sapagalan gyz. Hanşo gyz. Hanşo gyz. Hanşoy. Hanşowy. Hanşo şeytana sapagalan gyz. Kele taňlar. Sizin oyun ýadyňyza düşýärmi? Men gyzdym nerede? Kim gördü men gyzdymy? Men gördüm. Han aýt. Nerede gördüm? Düýşümde. Sen mol kim akıl? Sen men gülýaly gyzdymy düýşüňde görmäge ne hakyň bar? Doğru doyduk daydı. Men düýşümüň öýde girdi. Kes sesini. Kesim, lolcum. Boş. Kapa var. Yürü. Bol. Bir yuttum ka o gyzy. Gel nece. Özün horlap görmesini. Kıydın yok berdi. Sizinni 5 doğan bolluňyzmy? Yok. Bu oturan kim? Golaýlaşma doyduk daydı. Goňşowadan gelen diýeli aýal görsek qırqaqyny. Tırnaçaklap başlaýar. Vay, takma vuryň onu. Otur. Toba. Kakası. O saç kesilmiş bana. Görgün için koyup gidenler.
Ana kelin oğlunu görsem, ağrıyım bärime gelýär. Taňry ýalkydym. Nime nirassemken? Nämesemken? Şirin Cemal, senin tek hiç yer gitme. O için bırak kuşuştun. Ay hasrattan sağaralıp sollumla. Şapaklan yanına olsan, gayı hasret kolayıma da gelmez. Taňry ýalkydym. Siz tuweleme şadiyan gowy ýötler. Şirin Cemal, sen bolsa, sen Yerine emedimdi. Dile geldi, bile geldi. Aydı ver. sen bolsa, peri ýaly owudunlay. Sen aytmaýynlay. Uy. Bu yerde hiç kim ýok. Aydı ver. Yolu bolun bolsam, men sana tay bolurdum. Sendey gözel gyz bilen oynap ýaynap giderdim. Gözlerimin manına men balıkday yüzürdüm. Otları özüm vurup perwana dey yanardım. Otları özüm vurup perwana dey yanardım. Erkin elimde olsa sana göwün berdim. Söylerdim, ajap dewratırdım. Gözlerime bakanda men özümi görürdüm. Eger sen mecnun bolsaň, men sen eýlen diýerdim. Gamlanma Şirin Cemal.
Inni men näme etmeliň bilýän. Doýdukdaýdy beli. Gelin verik. Zappak. Ecem yetip gelýär. Inni ne etsemken. Yürgütdik. Yür. Wah, öýde bol ýeten gyz barka, süýdi men sagmalmykam. Hani, göniňizden gelin. Şirin Jemaly şu ýerde görüpdirler. Siz onu bukyan olayman. Hani, yeke-yekeden gelin men ýanyma. Men size diýen, yeke-yekeden gelin ýanyma. Vay. Vay. Bir hep böyle misalağınız olsun. Ayrın elinizi. Kızım tut ya. Semittimle kömek edin. Ayo, on kellesi näki men süýtkädim ýalla. Ayyo. Doğurdan omay. Ayrın ab, eýesidi kellemden. Näme? Men süýtkädim eýesi diýdiňmi? Sen özüňe ýetir. Doýdukdaýda. Süýtkädiň düýmeli bolýar. Men size süýtkädim döwdürürmi? Entek men size kädiňem, oň üçin süýdüňem bahasyn töledim. Men süýdüçem ok. Tüler ýal bizi. Kädem ýok süýdüm. Hansyňa şalyň? Kellem boldy. Doýdukdaýda. Süýtkädiň düýme fursat bermeseňiz, doğuncumyzyň kellesin düýmeli bolýar. Başladık. Doğuncum. Kädi bile süýdüň bahasyn tölemeli bolsak, çöpler oşulumyzyň baryny bermeli bolýar. Beýsegen biz aç galýar. Seni käde gurban etmesek başka alacymyz ýok. Seninni bizi görmörsiň. Razi bol, mehriban doğuncugum. Razi bol. Apapça. Razi bol. Doğuncugum razi bol. O dünyada ecemizin hakkımızda salamat. Razi bol doğuncugum. Hanini gayrak çekelim. Kendini kendinden mahvedeyim. Allah'ca. Bu lanet. Dur. Gözüňe dönen Çapakcan. O biçären kellesin döňme gori. Çapakcan oğlum beýtme. Dur. Kädim döwey. Yok. Men saklamam. Biz borcasında galyp bilmez. Çapakcan. Päliňden gaýt. Oňa rahmet. Vah, doyduk genece. Yalvarıp dursunuz da. Yoksa ama. Çapakcan. Gayrat et. Oňa rahmet can oğlum. Derim ol ya da. Sizin korumu dikmay. Sizin korumu sinandan. Şeytanın boynu sinsin. Topuk, yapmak. Kerinin burayana yapışın. Bir krak tutun. Ey kelle gitti. Oyun kellesin soğur yanım. Hudaya şükür. Nezivem çekip
O dünyanın görüp geldim. Doyduk gelece. İle teyit geldin. Vah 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 kediciğim. Yarın Kediciğim. zamanın. Ana. Avat qalaydın. Yüdüňiz gözüňiz dert görmesin balalarım. Munyňyz näme? Bu näme? Garpy görüň okmy? Nire alyp barýaňyz? Çapaklar alyp barýar. Näme? Jappaklara garpyz berýäňiz bamy? Menne bergi bolmaz. Olaň dili duzly. Häzir men olara şeýle bir hile guraryn bolyn. Ömür ýatlaryndan çykmaz. Ýygnança buğdaýçyklaryny ellerinden qamyryp alaryn bolyn. Nädersiň boýullaryny burup, ýalwaryp talaballyk alaýsyna diýip dursalar. Häzir bu garpyzyň oýunyny görersiň. Ýörsenem bizden galma. Aha, annaga, munyň näme? Bumi? Boğazca sağır. Näme? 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 Boğaz sığır? Hova. Annaga, sen bu boğaz sığır diýäniň garpy ýaly. Doğru. Bu garpıza meňzeş. Ýöne bu sağır. Bu janawaryň guzlamaly wagty belli bolyn, aýajyklaryny ýygyrdy da, togalanyny da garpyza meňzetde ýatyberdi. Towa towa. Be. Garpyza meňze sığırım bar eken o. Indi bu sığırı näme etmekçi annaga? Satmakçı, bazar alyp barýan. Eger alaryn ýeseňiz, size arzançyk sataýjak. Siz men janyýalyk goňşularyma öz bähwidimden geçäjek. Hanymyz bir maslahat edip göreli. Annaga. Bizim reaktin bäri bir süýtüje tygyr edilmeň arzuwunydyk. Ýeron soň bu sığırňy näçe bakalaýaň? Bumi, ay, şötümen bolsa bolýa. Annaga. Bizde tümün nämişesin bari 3-4 kalta buğdaýymyz aba. Eger 3 kalta buğdaý berseňe, Yer bolýa. Getirin haltalaňy. Sığır sizinki. ýörüň, haltalara getireliň. Ve bütün tekrar anan aydılara. Vah, yüreğim yerine geleydi. Haltalarını da araba atayın. Annaga. Soň ökünçük bolsaňa sewdan goýgurys ne däli? Meňen tek sözümden dälen yerim ýokdur. Ine doýduk gelnem şaýatdyr. Siz ökünmeseňiz, men ökünmen. Japbaklaňam sözi birdir. Bereli annaga. Yer bolýa. Sığır sizinki. Köşekler, sığırňyzy öz çatmaňyzdaky daýyň. Olyny haýdyman, guzlar. Gelin.
kere tap bolun. Ay köşeciklerim. Anzıtmanızı akıda varın. Hanini getirin şu sığırmadı. Bar. Bar senem kömük kulaş. Ya tapçalım. İlki bilen şu sığırmadı hev edip yiyelim, ha? Burasın ya devletli maslakada. Al cigimca. Bu da sana. Ne yap baktın? Ay bu boğaz cadıların tüyücü cadırlar. Oğlanlar, inlik masaat şeyle. Mappak, yappak, ikiniz hiç kimi duydurman. Anna kilen yatağına gülülü sığır alındı. Oruç şamadın arkasına dağın düşününgüdü mü? Tek eder sağlamca. Barın onunla. Topokcan, film karpızın yerini olsan, hiç saat bolmadık yal aydım aydı ver. He? He, süyeceken mi? Ha valla. Adam olup adamla dilin bilmeyen, ondan haber otlak yeren mal yavşi. Silsilene silmanisin ağlayan, ondan haber geplep bilmez mal yavşi. Yappak sığırdan mı? Vah, anı kelen ayal göre ayttı. Bana moşşum al Tani geliyor. bunu, ilk bilim moşçuyu gitme attırmalı. Bar, paçakları sığıra ver. Dangdım. Ayar oğlum. Ah doyuranlar. Karnımını yerde mi nesretini deliye mi? Dere uyarttı sığır yatağına. Ey devletler deytani. Sizin oğurluğa yürüp başladınız mı? Anna, biz ömrümüzde kişinin zatına barmamıza matıramız yok. Onunla bu ses näme?
Bu sığırın sesi. Kimin sığırının sesi? Bizin sığırmızın sesi. Sizin ne sığırınız var mı? Hova. Yaňy özüň satmadyňmy bize boğazca sığry? Näme? Näme? Senden alanca tığırımız yapýança guzlady. Hova. Gozladı diýsene. Hova, guzlady. Bela. Öte geçmeyen kelek ağa. Bizde de duýduja tezgit däldir. Onna. Men yatağımda. Ne işlediniz? Yok lan, yok. Siz men. Sığırımın yatağına ne işlediniz? Anağa, sığır guzlan soň öz öwrençince yatan öte gitdi. Gülüsün näme? Ondan galmady. Bizem öz halalcı malymyzy iýin alyp gaýtykda. Halalca malymyzy? Ya sığır harammy? Ana. Ay kelesaňlar. Men siz bilen oyun etdime. Men size sığır satamok. Men size karpuz satdyma, karpuz. Karpuz. Ey bey dowletler. Sene de uçaldy. Anağa, bir de hiç de uçalanok. Yöne sen kirlen yel çalan bolaýmasa. Vay vay. Anağa. Doğrudanım sen gözleň aç möjüňi diýal çymyzyl olayıpdyrly. Näme bolany sizin gözüňize görkezler? Mappak, bar derew Emin ağan çağırıp gel. Doğrudanım kelek ağa. Bir zada bolupdyr. Bar, bolýar. Hey kelesaňlar. Häzir özünde şo sığır ýerine ertmeseňiz, men sizi zynjyrlap ýerde mine tıkaryn. Moşe, zynjyry getir. Moşe. Ay, Moşe. Nire sumat bollay. Kelek ağa, bize kişi mal gerek gel. Yönü öz malymyzy hiçmi de bermez. Siz men malymy alarça kim bolupsyňyz? Köşeşiň annaga. Ene Emin ağa da geldi. Häzir o biziň dawamyzy çöp de ýa çözüp berer. Salamu aleykum Emin ağa. Salamu Salamu aleykum aleykum, Emin Emin ağa. Vale. Takarlaş. Bu ne ahvalat? Sana ne molya? Maňa işte adam bolanyp. Nemele? Ine bu oğlun kelek ağa ütgäpdir diýäli. Şey diýä. Abi, oğru talaňçy diýen okmaňa. Bunun öz oğra kezzaplar. Sapaklara dili duzlysen inanaryn. Emma oğru talaňçy diýsen hiç kim inanmaz. Sen näminni maňa inanman, şolara inanýarmy? Eşdäňmi? Yani sen sığır adına inanokmy, ha? Sığıra? O nämen sığıry? Bular men gölel sığırma gurladylar. Vay felaketler. Bu ne gep boldy? Emin ağa, siz bizem bir dinleňi. Sığırı biz anağdan satyn aldyk. Sığır sewdasyny edemizdi. Ine, ýanymyza doýdyk gençe de wady. Özünden soraýar. Maňa doýdyk doýmadygyň şaýatly gerek däl o. Men özüm aýdaryn. Näme? Göwnüň yetmedik bolup diliň çeýnemegin. Çilek git. Hani besedin, ayıp bor ahri. Hovo, aydı ver kelek ağa. Men bu nadarlar bilen oyun edip... Anağa, bizi bilen oyun eder ýaly biz siziň deň duşuňyz däle. Koy. Men bulara oyun edip, karpuz yiyip sığır sattım. Karpuz yiyip sığır sattım? Yok lay. Sığır deyip karpuz sattım. Mina, eşittin gerek anaňa ýanny. Hey, akla sığjak zat bu.
Hey, Karna. Sen näme? Ulan tarapyn çalýanmy? Kimin tarapyn çalmalygyny senden soraman, o men öz işim. Men bu guda boljak bolýanymyr görüňe. Sen ýaly gudasy bolana başga düşmanam gerekden. Emin ağa, anağa bize 3 halta buğday öz sığın satdy. Haltlarım, hana? Kapysyna garabaň üstüne ýatyr. Sığırım, ora çaňyrsynda daňyl. Dur. Satan no sığır, boğazdy. İnnema sığır, gollady. Ana, bizim Emin ağa, şu gölänlik şu zekat berýek diýär. Näme? Sizin men gölämi hüşür zekat berjek bolýaňyzmy? Yok. Öz gölämidi. Men bulara sığır satamok, karpuz sattım, karpuz. Sen maňa danýanmy? Ana narýalle. Ol 3 halta buğdoyu bir araba karpuz berýärler. Aten bolsa yekeje karpuzy 3 halta buğdoya sattım diýen. Emin ağa, şeyde garpız süýt berermi? Emin ağa, garpyz bilen sığırı tanamadan bir adam bolmay. Aklı huşu yerinde bolsa ha tanamaly. Hey, garpyz amur güle gollarmy? Emin ağa. Bile garpyzyň göle gollanny gören zogum, işten zogum. Wah, jappaklar, aklyňyzdan aýlanaýyn. Doýduk. Sen karpuz satanmy? Gördüňe? Göremok. Görmegim islämok. Men senem göremok. Eýle bolsa men gaýtmyşym edýän. Maňa sen ýalgyda gerek däl. Gowda gerek bolmasa, men näme? Saňa ýalvar gyzerer öýdäňmi? Ayacığıma yıkılıp yalvararsın. Yok, yalvarman. Men diňe Hudaýa yalvarýanyryn. Senin, saňa. Durun, hov, durun. Hey Emin, bular men hem garpyzmy, hem sığırmallylara. Seni ni al kakdy. Sen kalbyňa şeytan aralaşan bolmaly. Da aýdýanlaň. Yapa degen oga. Barın, gölänini getirin. Gölü kiçicik bolan soň halta talaýyn diýdim. Emin ağa, Owa, ine şunu yetim yetire berersiňiz. bol bilýär. Yok. Men bu işe yol vermem. Maňa nesip etmedik böyle. Hiç kime de nesip etmez. Gowsyk haram öläýsin. Güne bor, güne. Päliňden gaý. Ey! Saklan o cellady. Bu janawarda näme güne bar? Ejenem bolýar. Ay ine görýäň ha. Alın hatamı bu zalymyň elinden alın. Hey. Getire görü, getir. Ece, bu moşyal. Oğlum. Sen haltada näme işleýän? Cellat, öz ogluňa kast etýänmi? Ey! Toba. Oğlum. Men sana böylesin öýdüp durun. Ey Allah. Muňa boljagy bolupdy. Ya biri var. Özüm kömege de görüp bilenläni. Meňe inni bu ýerde durarlygym ýok. Ay bi döwletler diýsäni. Munşa zady nirden oýlap tapdyňyz? Annağa, sen biz akmak taýyp üstümizden uljak boldun. Biz sizin guran hiýleňize hile bilen jogap berdik. Hana sığırın, hana da gölen. Alla gidiber. Bize kişiň mal gerek gel.
Ey kaka. Sene yetecek derecene yetipsin o. Aklı çarşıptır ama. Neme koşulyan hayasız. Hayatız özün, sen zannın hayatız. Bu pukara bennelin çöplence hoşasına göz kıldırdın. Oh, men bu kuda olacak olan adamı bir görüne. Han aytıydım, sen şulara gelinlik olasın geliye mi? Daşa döwürsün Ejecan. Şey diye. Beyle olsa, onna kıydını. Ene, şu cappağa veray. Be, senden ahır bir dövletliğe çıktı o. Bol ya, men sen diyenin edik. Kıydımı cappağa ver ya. Yağşamırı iş edecek ekadın o. Bilelimden kalma. Hev canavar. Hev. Hey, şahı dövülmüş. Han aytıydım, sen nenen var ya? Ejecan. Heydi sen bir zat deydin de men yok dedim mi? Cappaq oğlum. Şirin Cemal kıydım. Bağladım. Alnınız vaktiniz açık olsun. Geleceğim onlar. Ey, seyredin ovadan sapağa. Bizim ertirimiz şeyle vurgu olur. Şağal meslek gitmeye yok artık maslahatımın. Kayarım az bolduğum şart geçer bir günümün. Bugün var bayrağımın durduracak dilimi. Bugün var bayrağımın durduracak dilimi. Capaklar capaklar bir şadiyan capaklar. Capaklar capaklar bir şahanlar capaklar.